السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى hemmäňiziň taat we ibadatlanyňyzy, salih amallarňyzy, Hudaý üçin oturşyklaryňyz we mehabbetleriniz we gadamlaryňyz, adımlaryňyz gyzgyn hawalarda, gysga gijelerde Resulullah'ın mübarek ýaşaýyşyndan we insanyň dünýä we ahiret saadeti bolan onuň ulukon almaly derslerinden haýyrlanar sipde nesip etmegi elbette ulukon nygmatdyr. Nygmat diýenleri baqa gadryny bilmelidir. Nygmat illen gidenden soň, nygmatyň wagty geçenden soň ahwakyň peýdasy bolmaz. Allah Taala ýylyň içeriğiniz zindigiňizde bereket berip, izzet berip, dünýä we nuri iman, saadet bersin inşallah. Geleyliň rahmetul lil alamin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin 60-njy ýaşyndaky dünýä boýunça taryhda bir ulukon wakyalaryň biriniň gürrüňine. Elli ýaşynda bir gürrüň geçipdi. Şu mahal 60-njy ýaşynda. 59-njy ýaşynda ýadyňyza düşýändir. Peýgamberimiz 1500 sahabasynyň döwrügi, 1500 sanyň döwrügi Mekke'ye Mükerreme'ge bardy. Näme üçin? Umre etjek bolup, umrany ada etjek bolup. Oham solh etdik Mekke'n kafirleri bile ke 2 ýyl umre etmeli. Peýgamberimiz de bolýa men solh etjek diýdi. Täbil musulmanlara ders bolar ýaly. Kafirin arasında da kafir musulmanla sulh etse boljak. Ol öýüň içindäki sulh etmek, dogan garyndaşyň arasynda oňuşmak, sulh diýdi, oňuşmak diýdi. Dogan garyndaşyň arasyndaky oňuşmak ola has jaýy etmeli. Ya dosýaryň arasynda, erhiliň arasynda, ogulgyl enataň arasynda sulh ýörüýsin, sulhyň gowdatdygyny belletjek bolup, mungurryny mufassal geçdi. Allah köklemegi bile. Ke Peýgamberimiz 59-njy ýaşyň ahyrragynda Zilqa'da aýda, baş aýda Mekke'den sahabalar ağlap umre edip bilmäni öwürlik gaýtdylar. Solh edipdiler da. Emma şo günler sahabalara geçmejek ýalydy. Bir 2-3 dagyga ştada bir görüň edeýliň. 1500 nefer sahabaň Peýgamberimiz öwlerine başlary bolup 450-500 kilometr ýol ýörüp gitmeli. Şo zamanyň zähmetlerini ýolda tükän ýok, ýolda daruhany ýok, kumakaya awweliyeli bir dadyňa ýetişdiren bir zatlar ýok. Hewr horluklar çekip Mekke'ye baryp da şondan aglaşyp gaýtdylar. Umre edip başarmany. Umre edmäni. Resulullah jan sulh etdi. Şo günler geçmejek ýalydy.
2 ýyl ömür etmeliydiler. Sahabalar aglaşyp gaýtdylar. Emma ey mümin musulmanlar, zamanly ýerler geçýär-de. Zamanly ýerler durmýar. Ömür diýerleri aýlanýar. Döwran ýerleri aýlanyberýär. Zamanly ýerleri geçiberýär. Haýsy bir gün durduk zamanyň geçmän durallygyny. Haýsy bir gün aglap, her kynçylykda şo gün geçmejek ýalytdy. Geçmedimi şo gün? Ya ondan mer näçe ýylla geçdimi? Zamanly ýerleri aýlam dolaw, ne gülýäni wezdiýe, ne aglaýany wezdiýe. Ne hewre hoş geçirip bereni wezdiýe, ne pulsuzy wezdiýe, ne pullyny wezdiýe. Bir zaman çyndan aýlam dolaw gaty bar ya. Hani 20 ýyl mundan ozal pikretden görüň. 10 ýyl 20 ýyl mundan ozal ýylgünimiziň arasy başga bir tüýslüdi. Mehabbetli, oglulluň mahallan oglulary her kim öz doganyň arnaşy we owadaşyny bilýändir. Oglullyk wagtyny näkbilen şu mahal park etdi. Zarp geçip gitmedimi? Geçip gitdi. Qur'an-ı Kerimde hemmäňiz bilýän suralaryňyz bar. Men muny üstünde durallygym wagt güýmämek. Şol peýgamberimiziň sahabalar aglaşyp gaýtdylar, nämeden çirim? 2 ýyl ömür etmeli. Emma 2 ýyl boldy. 60-njy ýaşynda başaýy geldi. Qur'an-ı Kerimde bilýän suraňyzda bar. Näme? Vel asr. Ýene bir näme? Vel fajr. Ýene biri waz-zuha. Ýene biri weş-şemsi we duhaha. Ýene biri vel-leyli iza yaghsha. Hemmesi şolaň näme? Manalar näme? Weş-şemsi we duhaha. Allah aýdýar. Gün we günüň goşlugy bile and içýänli. Allah Taala aýdýar. Vel-leyli iza yaghsha. Gice bilen min and içýän, gice garaňky bolup hemme ýeri örtünne şu mahal ýaly. Hudaý ýene and içýär. Waz-zuha. Goşluk bilen gün ýokarrak 1-2 metr ýokarrak çykyp ählim jahany ýakt etýär, şoň menen and içýänli. Hudaý and içýär. Wel-fajr. Bamdady daň menen and içýänlidir. Hudaý ýene and içýär. Wel-asr. Ikinni bilen and içýänli. Ýani näme? Ýani ey insan, zaman bitir muhim zatdyr. Zaman sen vüjudun ýalydyr. Aýlaw dolawdyr, zamanyň gadryny bilýidi. Zaman geçýär diýdi. Zaman durmaya diýdi. Allah Taala anyň üçin and içip aýdypdyr şu zamanlar bilen. Qur'an-ı Kerimde hemmämiz bilýän suralarymyzda bar. Yigitlikdir goýa ýaz günüň fasly, bahar senden geçer zaman eýlenmez. Ey ýaz ýetip barýar. Ekilleri öden indi saralyp başlapdyr. Ýaňja ýaz girdi. Gelene garşy çyk bolsam şunu okuyun on gurrun ýynal kitjek. Gelene garşy çyk Mahtumulişan beter gowaýdypdyr. Gelene garşy çyk bolsa majalyň ýaxşy tutawergün niýetiň päliň. Dünýe döwranyny açyk tut eliň, dünýe senden geçer döwran eýlenmez. Hay berekella Mahtumulişan. Açıklap bermeli, öz açıklap türkmençe aýtypdyr. Gelene garşy çyk bolsa majalyň ýaxşy tutawergün niýetiň päliň, şu niýetiň haýır bolsun, päliň didik edýän işiň haýır bolsun, Allahyň razyçylygy bolsun içinde, dünýe döwranyny açyk tut eliň, dünýe senden geçer, döwran eýlenmez. Bir aýlaw dolaw, malyňda, mülküňde, gelşigiňde, kynçylygyňda, hoşlugyňda geçer. Geçmejek bolsa şu sahabalarynky geçberdi, aglaşyp ýygyna gaýtdylar. Emma 1 ýyl üstünden geçdi. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın 60-njy ýaşyna geldik. Inni başaýy geldi. Dogry 1 ýyl geçdi. Peýgamberimiz sahabalaryna elam edipdir. Her kim öten ýyl men menen umra giden bolsa teýýarlansyn, wagtymyz dolly. Öten ýyl kafirler bilen sulh edipdik, 2 ýyl umra etmeli diýip, 1 ýyl dolly, inni gideýliň diýipdir. Öten ýyl ba adamlar ki umra etip bilmedi, şolar hemmesi umra ihram alansın. وفي ذي القعدة في السنة السابعة خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى مكة المكرمة قاصدا العمرة. 60-njy ýaşynda Medine-i Munawwara barannyň 7-nji ýylyna baş aýda Peýgamberimiz sahabalary bilen öten ýyl gelirler we üstüne de ýene bir miktar artykmaşda gidipdirler. Näçe nefer bolupdyrlar? 2000 sahaba bolupdyrlar. Başga kän zenanalar we çağaçyklar da gidipdir. Kän zenanalar
o çağalar da bağmıştı. وَلَمْ يَتَخَلَّفْ Stein dikkat edelim. وَلَمْ يَتَخَلَّفْ مِنْ أَهْلِ الْحُدَيْبِيَةِ إِلَّا مَنْ اسْتُشْهِدَ فِي خَيْبَرْ أَوْ مَاتَ قَبْلَ عُمْرَةِ الْقَضَاءِ Stein bir mesele ki üstünde soruq ve cevabını aydırt inşallah. Yani inniki yıl oldu da Peygamberimiz sahabalar bilen bütün yıl her kim menen giden bolsa teyyar bolsun deydi. Olong içinde ayırlanmamıştık. Hayber jenginde şehit bolanlar var. Ya berde azal yetiptir ayırlanlar var. Uy olara nasip bolmadı Peygamberimiz bilen umre etmek deyip bolurmay. Ya bir adam şu mahal hacdan süreyim, haca gidecek ya umra gidecek deyip teyyarlanıptı. Pulu döküli teyyarca 1 yıldan, 2 yıldan, 5 aydan, 10 aydan ya erti yer açan bolsun. Azal geliye, dünyadan geçiyor. Ona nasip bolmadı deyip bolurmay. Necir o ölü deyip bolurmay. Göre öyle Peygamberimiz näme cevap veriyor. Qala sallallahu aleyhi ve sellem qisqa çıkıp yub'athun nasu ala niyyatihim. Hadisun sahih ravahu'l İmam Ahmed. Peygamberimiz aydıptır. Adamlar kıyamatda turallarına näme niyet bilen ölün bolsalar şo niyetleri bilen turjaktırlar deyipdir. İki kep bilen Peygamberimiz hemme sorulara cevap verdi. Hatta bir yurda zilzile gelip, ya afet gelip, ya tufan gelip, ya yel gelip, kan bir dargan millet helak bolsa, şoň içinde gowa adam da bolsa, قال ابن حجر الحاصل لا يلزم من الاشتراك في الهلاك الاشتراك في الثواب والعقاب. Hatta bir kavme azab insede, şu kavmin içinde gowa adam da varmıştık, o da helak bolupdyr da içinde, kıyamatta azaplar bir diýdik däl şol. Kıyamatta da azaplar bir diýdik däl. Näme diýip o gowa adam, gowa amal, gowa niýetiň içinde ka ona afet iýini döwrüne ka adamla bilen bile. O şu dünyada helaklygy deň bolsa da, şu dünyada ýeriňe teginne, ya tamyňa teginne, ya tufanyňa teginne gitse de, emma kıyamet gün niyeti we amali salihine göre başgalardan fark etip turjak diýipdir Peygamberimiz. Biz özü hacdan çürüm, bir qowdatdan çürüm, ihlas edenden soňra, uğruna düşenden soňra, on hay kuy şoň iýdinde, yo mende ýadymda bardy, mende niýetimde bardy, o däl. Uğruna düşüp dağı pulun jurla wati. İdini düşüp dağı pulunu forsat tapsa pulunu dökjekden. Şo ýagdaýda dünýeden geçdi, ulamalar aýdýar, şol adam kıyamatda hacı bolup turjak diýe. Biz bir adam ya hacdan önçek, ya ýitden önçek, ya bir jymodan önçek, ya bir zatdan önçek dünýeden geçdi we oňa nasip bolmady. We o biderekligi mukam diýip bolmaz hiç wagtda. Hatta bir tofar sahabalar Peygamberimiz bilen bilejeň meýdany kafirler bilen çalyşmadan çürüm. Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam arka bolýly baryaqa ýoly ýylan çakýanmışdyk, ölýänmişdik sahabalar. Biderekliginiň alamaty diýip bolarmyş ama. Bolmaz. Ýylan çakypdyr, aýrylypdyrlar. Rasulullah arka bolýly barýanmışdyklar. Hatta Bedir jeňinde de bolan wakaýalar meýerşi. Sahabalar meýerin ýylan çakypdyr, aýrylypdyr o da. Şol adamyň biderekligi diýip bolarmy? Bolmaz. İnhe Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam öten ýyl her kim menin bilen bile umrada baha bolsa hemmesi ihram baglasyn umra gidecek diýipdir. Bir tofary şehit bolupdyrlar bir ýyl gelýänçe. Bir tofary aýrylypdyrlar, olar da niýetlerine göre kıyamatda umra etdigi boljakmışdyr. Gelýän Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň gurrunun ýylyna. واتجه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام رضي الله عنهم من المدينة المنورة تجاه مكة المكرمة في موكب مهيب يشق طريقه عبر القرى والبوادي. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 2000 sahaba ýanyna zenanalar we oglanyň uşak çağalar da barmış. Yol boyun ovalar we dereler we oylar we çarwa goýun üstünde malsyny oturalan aralaryndan yol ýaryp gidiberipdir. Hemmesi näme? Ihramly.
Hemmesi biregin başlı. Hemmesinin bir tesbihi var. O da näme? Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Hemme sahabala şunu aydıp bariyana. Aham ya Allah, her ovan adamsının üstüne varallarına, ovan adamları kenara çekilip, defağın üstüne, dağın üstüne çıkıp, anlayıp, gözleyenmiştikle bizde tarihte görüp eşten zatları değil. Ata babasından bir görüp eşten zatları değil. Bir kıskacık dersler var, inşallah onu iştihad edin. واصطحب النبي صلى الله عليه وسلم معه السلاح الكامل. Peygamberimiz ötön yıl şert edipdi kafirler bilen inniki yıl gelemizi cenge gelmeli değerli. Onu da Peygamberimiz ihtiyat, haberdar olmak için her näme yarag, neyze, seper näme gerek bolýan bolsa sahabalarını aldırıptır. Mekke-i Mukarreme'ye haber bolu yetiptir ki Müslümanlar 2000 nefer ve hemme teçhizat-ı cengi urşun zatlarda yallarına ba Mekke-i Mukarreme gelýär dip bir haber ve korku düşüpdir Mekkan kafirlerine. Öwlerine de Muhammed ibn Muslime diyen Peygamberimizin sahabası 200 atlı olup beter hemmesi jawan, cenkju, dayaw sahabalardan şu yaraglar götürüp barýanmışdyklar. Aham Qurayş Peygamberimize bir neçe adamları iyi beripdirler ki sen ey Muhammed aleyhissalatu vesselam sen wa'dan bizire gelmeliydin Mekke-i Mukarreme'ye näjire bolýasen yaraglar bilen gelýän diýipdirler. 15-16 kilometr galanna Peygamber bize aýdypdyrlar öwünden çykyp ya Muhammed aleyhissalatu vesselam wallahi ma arafnaka sagiran wala kabiran bil gadar. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam sen oğlan wagtynda we ululugda sen wa'daňy ters gelýän dip biz bilmeýädik. Näme bir yarag şay bilen gelýän sen diýipdirler. Bir naýdalar, kılıçlar biler näme, şemşirler we tirkamallar näme sen alyp gelýän diýipdirler. Meger ötön ýyl wa'da etmedinmi? Biz jeň üçin geljek däl. Peygamberimiz aýdypdyr, inna la nadkhuluha illa kezalik. Ýok diýipdir, biz atla bilen bile girjek däl. Bir yarag şaýlary, naýdalary, okýay tirkamallary bulary Mekke-i Mukarremeň daşyna goýjak diýipdir. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 200 atly yarag şaýlary hem saklamaly, nigahbany etmeli we hem gerek bolsa şolara sahabalaryny iyi berenni şu naýdalary, tirkamallary alyp gaýdar ýanyk, amadegi bolar ýanyk, teýýarlyk görüp durar ýanyk 200 atlyna yaraglan ýanyna, naýdalan ýanyna, tirkaman okýaýlan ýanyna goýupdyr Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Aham Mekke-i Mukarreme girmeli bolupdyr. Ve haraca qismun min ahaliha ila ru'usil jibali. 7 ýyl bolly sahabalar Mekke-i Mukarreme'ni äpberip gaýdallarna. Ötön ýyl girjek bolanlaryny girip bilmediler. Emma bil wa'da girmellen boldy. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sahabalar bilen Mekke-i Mukarreme girip başlapdyrlar. Mekkan kafirlarynyň bir bölegi gapdalnäki dağlara çykyp gözleşipdirler ki Muhammed Rasulullah aleyhissalatu vesselam ve sahabalar nähili girýärler Mekke-i Mukarreme'ye ve Ka'be-i Muazzama'a. والقسم الأكبر وقف عند الدار الندوة المجاورة للكعبة الشريفة. وأولو قرق Mekkan ulu qorraq, avriyrak, öyle aralarına adamları, Kabe'nin düğün nur oturuşyan yerleri varmış, hemimiz üyüşüp şu taada, dik duruyup, gözleşip oturupdurlar. Bu Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da, mübarek düğüsünün üstüne, Mekke-i Mukarreme girip, ve sahabaların da hemmesi, kılıçları qıynınna, eline şemşir almani, musafir yanak bolup, nayda ve okyaylarını Mekke-i Mukarreme'nin daşına koyup, 200 sahabası bile, ve sahabalar Peygamberimizin döwregini qawap, bir yerden bir daş degamasın,
tirkaman ok yay degamasın, nayda degamasın ni göz gıyakları bilen döwreklerini gözläp lebbeyk Allahumma diýip gıýgyryp Mekke-i Mükerremeň içinde 2000 sahaban sesi aýlanyp lebbeyk Allahumma lebbeyk diýip hemmesi nähilli bir egin maşda. Hemmesi bir zikr, bir tohur, bir tüýsli Allah'ını çağırıp lebbeyk Allahumma lebbeyka. Hudaýa, sen buyrugyň göz üstüne we baş üstüne. Hudaýa, sen näme buyursaň biz şonu durup durus diýdigi. Mekke-i Mükerremeň kafirlarına we dünýä boýunça İslamiyet ve Allah Taala'nın beraberine bendigiliğin süýji ve nuraniyet ve onun haybatı wadygyny bildirip Kabe'nin ýanyna girip başlapdyrlar. Emma ey mümin musulman dogallar. Bir qysgaçyk ştada almaly ders bar. Elbetde bir neçe soraglar bolýa hefteleň içinde ya bir ilunun içinde düşünülmeyen ýagdaýlar bolýa. Oham Rasulullah'ın ýaşaýşyndan köp gelende oň dersini bir owadan mejlisiň içinde aýdymaly bolýa. Şuň adyna näme diýerler? Peygamberimiz sahabalary bilen 2000 nefer bolup zinany oglaň şok bilen Medine-i Münewwereden turup gaýtmaly nämeden çürüm? Men adyna ibadat diýerler. Bir eginmaş, ýani bir ihram bilen ihram bilýänsiňiz, umra giderler, hajja giderler, has bilýändir. 2 däne parça dolanmaly. Näme ýaly bolup? Täze gelen çağacyk, dünýä gelen çağa eginmaş giydirilýärmi? Ya dünya gelende bir parça dolayalım Türkmen arlık diye. Arlığa dolanıyor. Hudaýa, men bir täze dünya gelen adam ýaly. Täze dünya gelen çağa ýaly. Çağa diýäniň onu enesi gujogyna alyp, onu göwsünden süýt bermeli. Hudaýa, mena bir hiç tadım ýok. Hiç tkülat diýemek, ýöne parça dolaglymy? Hudaýa fakat sen rahmatyň gerek. Indi dünýäň adından men ýanymda hiç tat ýok diýip de Allahyny ullap barmakda. Ya bir tofar ulamalar aýtmışdyň, ihram oklamak, 2 däne parça dolanmak, yani bir adam dünýeden geçenne kefene dolanan ýaly. Adam aýrylanna näme diýäli? Kefene dolaýaly, ak parça dolaýaly. Oham näme? Hiç taýda ýaraw ýok, hiç taýda eli barmy, hiç taýda dili barmy aýrylan adam, fakat ýaty Allah Taala'nın rahmatyna umidi bar bolup. Hudaýa, men bir aýrylan adam ýaly. Men bir kefene dolanan ýaly. Hudaýa faatçyň rahmatyna umidi bar bolup da gelýän nidi. Şoň adyna ibadatyň biri diýerler. Şoň adyna nuraniyet diýerler. Hesabyny etden görüň, 2000 nefer bolup sahabalar bilen tamam haybat, nur, bereketine teginne gelýärler. Aya 2000 nefer hamany werziş etip beren bolsa, 2000 nefer ýortup beren bolsa, ya 2000 nefer rejim etip duran bolsa, ya 2000 nefer şu dünýäň ýagdaýlaryndan bir ýagdaý etip duran bolsa, şu ibadat bilen ikisiniň ýagdaýy, nury, bereketi insanyň ruhaniyetine we nuraniyetine we insan lezzet alyp da asmalara çykyp beren ýanak, dünýeden sowuşan ýanak ýaşan ýaly bolurmy? Hiç wagtda bolamaz. Meger umra giden adamlar, hajja giden adamlar ihlas bilen giderler aýdmaýarmy? Aslan şu ograndan soňam gelýänçäň bir başga tüýsli bolýar. Aslan dünýeden adam çykyp giden ýana, oglaň uşak hiç tat ýadyna düşmeýär, hemme zatdan sowuşýan diýip aýdylýar. Şoň adyna Allah bile bolsaň Hudaý saňa bereket ýagdyrýar diýdigi. Emma kafir adam, emma Allahny bilmeýän adam, ey jaman dost, aç gulagyny. Allah'ını bilmeyen adam, diyanat bilmeyen adam, bu peydalardan, bu lezzetlerden yerde yaşamalı. Hudaý bilmeyen adam, Allah bilmeyen adam, olar näme diýär? İnsan bir rahimden, dünýeden yere gaçýar, eneden yere gaçýar, we yerde soňram ýutýar. Şo ikisiniň arasynda insanyň hormaty bar diýip aýdýar. Ne kadar biderek zat, adam bir eneden yere düşmeli, o soňram da yerde şon ýutmaly. On arasynda gawy bol, biderek bol, zalim bol, mazlum bol, sabırlı bol, bisabır bol, şükürlü bol, şükürsiz bol, tamakim bol, sahi bol, bahil bol, hak yoluna canını feda etýän bol, bozuk yoluna canını feda etýän bol, hemmesi deppe desseň bolsa, ne kadar biderek ýagdaý bolar. Ine kafir maddi gara Allah ve dini İslam ve Kur'an'dan daş adamdan aýdýan nazarşy. Öz ak aklyňyz bilen,
öz ak düşümüňiz bilen, öz ak pähmiňiz bilen pikir etdiň görüň, ne kadar bir biderek ýagdaýlar şi. Bu zaman ilm zamany. Bu zaman insan daşdan gözleýän zamany. Bu zaman insanlar daşyna üýşüripde mataljuk bilen ya oglun gürrüňler bilen güýmäp allanmadan adamlaryň pähmi ýokarda bolupdyr. İnsanlaryň düşümi we ilmi we ferhengi ýokardakry bir ýagdaýlardan allap güýmäp adamlar aýlap dolap boljak däl bu zamanda. Imme bu aýdylyp beren gürrüňler iman gürrüňi, islam gürrüňi, Qur'an gürrüňi, Allah Taalaň iýberýän muqaddas kelamynyň gürrüňleri. Imme insan bu ýagdaýlary, insan bu zatlar pikirine salmasa, insan özüniň nefsiniň isteýän zady üçin. Ay men bir tofor kulak asın. Hamana İslam meni bir tofor füýjülüklerden lezzetimden alyp galýa diýipdi. Allah'ı we Allah'ın kelamyna at takypdy. Bir nuraniyetden, bir ibadatdan galsa, şol adam dünýesinde ýüreginiň etegine mydam bir kemçilik tapylyp durar. O da näme? Ýüreginiň etegine kemçilik näme? Şoňa iýji bolup duran zat. Allah diýmek. Şol adam bir Allah diýse, ýüreginiň etegindäki ýyjy aýrylýar. Ola dünýesindäki. Am ahir öljek bolanda da dünýeden hit bolup, näme-nämedigini düşünmäni gajyp dünýeden geçmeli. We kabryna da azap görüp, kıyamatda cehenneme barmaly. Mundan näherde betbahtçylyk bolmaly. Hudaý saklasyn ol husran, ol zerer we ol betbahtidan. Emma insan mu'min musulman adam Allah Ta'ala'nın adi ve yadynyň etegini Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ahir zaman hak peygamberin getiren dininiň etegini gör Resulullah jan bize näme öwrediweti, umre etjek bolup, ne kadar zähmetler çekip, bir ýurtdan turup gaýdyp, neyzeler, esliheler dağda kaptallaryna alyp gaýdyp, näme diýip bir ibadat ýerine ýetirýär. İnsan ruhaniyeti, insanyň içi belki jamiň meriçiliginiň niyazy var. Ey imanly dogalla, mu'min musulman dogalla, ilgun halkyň için gözläp görüň, hemme kiş kafir musulman ýok, dünýeden ýadagly. Hemme kiş gajiipdir dünýeden, hasta bolupdyr. Pullus teşeýle, pulsuz teşeýle. Gelişikli teşeýle, gelişiksiz teşeýle. Basava tahsil kerdef teşeýle, bisawad teşeýle. Oğlun şoň bas teşeýle, ýok teşeýle. İzdiwaj eden teşeýle, izdiwaj etmedik teşeýle. Hemme kiş ýadagly şu dünýeden nämeden çürýär? İmandan Allah'dan daşlyk. Meger näme kemçiligi bar? Şu zamanyň jamiň ýaşap berişi. Daha ruhany kemçiligi barmy? Danışga kemçiligi barmy? Mederse kemçiligi barmy? Tükanyň zatlary kemçiligi barmy? Şirinijat, turşijat kemçiligi barmy? Mewatda qazaý iýiçi kemçiligi barmy? Hemme zat baki ibadat we gursokdaky keramat we ruhaniyet kemçiligi bar. Resulullah aleyhissalatu vesselam bitin insaniyete İslam dinini getiripdir, insan lezzet alıp yaşar yanak. Ruhaniyette, nuraniyette yaşar yanak. Birce gurrun aydin, alem cihan Muhammed Peygambera Allah Teala iyi verme kaşı yağdayı demiştik. Tarih okuyalar qawca bilýändir bu gurrun. An Amr ibn Abasa. Kuntu imra'an mimmen ya'budul hijara. Feyenzilul hayy leysa ma'ahum ilah. فيخرج الرجل منهم فيأتي بأربعة أحجار فينصب ثلاثة لقدره ويجعل أحسنها إلها يعبده ثم لعله يجد ما هو أحسن منه قبل أن يرتحل فيعتزله ويعبد غيره كذا في السير. Amr ibn Abasa diyen sahaba aydiye men İslam'a Allah'ın adının eteğine girmekam diye daşa ibadet ederdik diye boto. Daşa da belli dat bot perestler. Imme bitir geňdatçy diye bir kowum, bir ova, bir näçe nefer kerwen musafirati geçip barýaka, bir ýerde düşýe, oham görseli özleriniň botunu Hudaý diýerlerini alyp gaýtmandylar. We bizim botumuzy galypdyr, näme diýili? Onda daş tafaýly diýip 4 tane daş tafardylar diye. Menne şolong biri diýip aýtýaşy sahaba. 4 daş tafardy. Üçüsini qazanyň etegine, qaplamaň etegine ot ýakmak üçin goýardy. Şo daşlaryň ýylmançaklak arastaralaryny öwünde goýup şoňa da wada ederdik diye. Hudaý diýerdik şoňa diye. Bir adamyň gurrüňide ha tarih okuýarlar görsün, Peygamberimiz İslam Allah iýermäke bir ýurdumyz Fars ýurdu näjere ýaşaýarmyşdyk. Rum näjere ýaşaýarmyşdyk.
Hind näjere ýaşaýarmyşdyk. Sind, Pakistan, Bangladeş döwlet näjere ýaşaýarmyşdyk. Arap näjere ýaşaýarmyşdyk. Dünýä boýunça insan şijirik bir pest ýagdaýda ýaşaýarmyşdyk. Ay güne el galdyryp, şoňa gaşyn gol öldürmäni, el götürmäni gorkýanmyşdykly Hudaý bolamasyn şo diýip. Emma İslam dini, Allah Taala insaniyata İslam dini bilen gudret beripdir. Allah'dan başga zady bijiretmäň diýip. Ay günne bir mahlukdur diýipdir Qur'an-ı Kerimde aýdýar. Näme ýyldızdan gorkýaňyz diýipdir. Näme aýdan gorkýaňyz diýipdir. Näme günden gorkýaňyz diýipdir. Inni şu ýagdaýda İslam dinini bu kadar insana gudret berip, ilim berip, ruşanaýy berenden soňra inni şu zamany gelip Allah'a, Qur'ana, İslam'a at taqwa oturmaly. 2 klas sawat bilen 2 klas, yarım klasda ýok. Qur'an-ı Kerim'in elif basından habary ýok. Qur'an-ı Kerim'in alhamın manasından habary ýok. Yo men näçe sura ödüm okuydum, ozal diýipdi ödüne anlamaly. İslam dini, Allah Taala'nın iýberen dini, Qur'an-ı Kerim saklagly. İslam dini insanyň ruhuny bilen jesedi bilen alyp gitýän. İslam dini bitin sawatly akylly adamlar tahsin edýän dini. Dogrudur diýän dini. İslam dini iktişafaty ilmi, teknoloji we ilmiň üstü bilen her zamanlarda gen ýagdaýlar açylýan dini. Näme diýip başga dillerde, başga mekteplerde eşitilmeýän bir ýagdaýlar. İslam dini insanyň dünýä we ahiretine jogap berýän din. İnsanyň dünýä we ahiretini tezmin edýän din. Allah Taala'nın hak iýberen dini bolansaň, İslam dini jamiäň mirisçiligini aýrýan din. Ilmini gözläp görüň, dininden daş bolup nägadar horluklar çekipdir. Ine geleýin ibadat görüňine. Ahirki jekep ibadat Qur'an Allah barada aýdyn. Aham bir 5 dagygada aham wagtym tamam bolýar. Hemmemizi bir pikir goýýan zatçy. Ey imanly dostlar. Ey musulmanlar. Ak hakıl bilen pikir etden görüň. Her zamanna we şu zamanna musulman bolýan kafirler bar. Kafirler iki musulman bolýarlar. Her işte. Roznama nigarmışdyk, ýazyjymyşdyk, hanandymışdyk. Ya meselen bazı germişdik, ya bazı konmuşdyk, her näme bolsun. Heleyden, zenanadan we erki adamlardan her ýagdaýdan musulman bolýarlar ba. Hemmesinin bir aýtýan kefi bar. Näme şol? Hemmesinin bir aýtýan kefi bar. O da näme? Eş İslamy ýerimizi biziň ýüregimizde bir jaýlyk ýetişdi diýip aýdýar. Näme odal zananna ýatanmışdykmy? Näme odal kellesine taýa goýnaýadymmy? Hemmesinin bir aýdýan kefi bar. Zenany we erki adamlar İslamy girip bir arameşe hassa ýetdik diýär. Bir jaýlyga ýetişdik, bir keyplige ýetişdik, bir ýüregimiz jaýlaşdy diýip aýdýar. Näme odal taýagyna tegnemişdikmi? Inni ýüregi jaýlaşar ýany. Odal azadyda ýaşap bilen adamlar ki bilen. Odal ellerini hüner bolsa hemme ýaňa ýaýratýan adamlar ki bilen. Imma Qur'an we Allah'ın adynyň etegine Allahu nuru semawati vel ard bolan beýik Allah'ın ady we ýadynyň etegine girenni arameşe hassa ýetdik diýip aýdýarlar. Bir jaýlyga ýetdik diýip aýdýarlar. Bu insanyň da dünýä we ahiret saadeti insanyň jaýlygydyr. Şo jaýlyk dünýesinde de bar, musulman adam kabrinde de bar we kıyamatda cennette de bardyr. Inhe ibadat gurrüňi Resulullah aleyhissalatu vesselam sahabalary bilen hemmesi bir egin maşda 450-500 kilometrler geçirip de umre eda ettiler. Emma gelip Kabe'nin yanına girdiler. Bir gurrun ma şuna iki tamam edeyim. Ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dekhala Mekke'tel mukarrama fi umretil qada. Sahabalan biri de Peygamberimizin evinden yürüyüp barýarmışdyk diýesiniň noktasından tutup. O ham Peygamberimizin evindäki sahaba goşuk okypdyr. Ýerde Kabe'ň düýbüne inhe Kabe girip başlarlaryna. Hallu benil kuffari an sabili, hallu fe kullul hayri fi rasulih, zarben yuzilul hama an maqilih, ve yudhilul khalila an khalilih. Ya Rabbi inni mu'minun biqilih, a'rifu haqqallahi fi qabulih. Ay kafirle yol açın Muhammed Resulullah geldi diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Yol açın hemme gowluklar geldi diýipdir. Beter yol açmany zora galjak bolsaňyz bizi de zorsuz mukadiýamaň, bizi de heýwir zorlar bardyr diýipdir.
Ey bar Hudaya men musulmanlarım şu Muhammed Resulullah'ın aydiyan keplerine imanım madır. Ve ey Rabbim Allah sana bendiliği yerine yetiriyenlerini koşu okuyup başlanına Hazreti Ömer qıyğırıptır kaptalından peygamberimizin. Yabna Rawaha beyne yeday Rasulillah ve fi haramillahi Teala taqulu aş-şi'ra. Hey ibn Rawaha diptir. Kaban düýbünne Muhammed peýgamberiň öňünden gidip goşy okuýanmy sen dipdir. Etme muny diýdigi da. Ey ibn Rawaha dipdir. Hazrat Ömer qıyğırıptır. Sen näme Kaban düýbünne Muhammed Resulullah'ın öňünden goşy okuýup barýan dipdir. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem halli anhu ya Ömer. Zat diýme dipdir. Goý okuýsyn goşysyn dipdir. Falahiy asra'u fihim min nadhin nabli. فلهي أسرع فيهم من نضح النبل كذا في الشمائل للترمذي. On aydiyan qoşqulary kafirlere oktan gaty bolup geçýärdir. Tir kamanın tirinden gaty geçýärdir. Naydan uzundan gaty geçýär dipdir. Goý aýsyn näme işgali bar dipdir. Bir bendeler, bir insanlar Allah'ın hoşluğunu tapjak bolup, Resulullah'ın hoşluğunu tapjak bolup, yüreklerini alan zady Allah üçin yerine yetirýänmişdikler. Yani serbulent yaşaptırlar. Yani dünya ahiretleri abat bolup yaşaptırlar. Emma inni öz zamanymyz gözläp görün, dünya boýunça musulmanlar gözläp görün. Aya Allah Taala mehabbetlerine ahilli. Resulullah mehabbetlerine ahilli. O nahilli din bilýär, ondan şimdi horluklar çekilýär. Iqbal Lahuryň iki beytini gulasyn tamam edeýin şoňmen. Şebi pişi Huda bigri istemzar. Musulmanan çera zarend و خارند شبی پیش خدا بگری استمزار مسلمانان چرا زارند و خارند ندا آمد نمیدانی که این قوم دلی دارند و محبوبی ندارند برویجا ağladım kan ağladım deyiptir Hazreti Iqbal Lahuri Hudaya näme diýip musulmanlyk hor diýip ağladım deyiptir näme diýip musulmanlyk qarancıralyk diýip ağladım deyiptir Musulmanlyk bize arkam Allah diýip biren adamlar bir dünýede serbulent bolmaly. Hudaýa näme diýip musulmanlyk kan ağladım diýipdir. Ahir Hudaýdan maňa ilham geldi aýan boldy. Nida amet nemidani ke in qawm deli darand mahbubi nadarand. Musulmanlyň ýüregi var diýipdir. Ýüreginiň içinde mahbub bolan Allah ýok diýipdir. Allah diýip gymyllarny aklar diýipdir. Allah üçin ýaşan aklar diýipdir. Allah Taalaň ryzaýatyny ýerlerni aklar diýipdir. Onun üçün etek düşüp atýlar diýipdir. Emma bir sahabalar Resulullah'ın ýanyndakylar Allah diýip oňapdyrlar. Resulullah'ın hoş edilip gözde goşgydarda okuýdy Kabeň düýbünde. Onun üçün serbulent ýaşapdyrlar. Taryhda her gaýsynyň gurrüňden ýerseň şiirmert bolup ýaşapdyrlar. Allah Taala zindigileriniz, öýleňiz nur bereketden dolasyn inşallah. Hudaý Taala iman abruýdan aýyrmasyn inşallah. Bir alham 3 kul huvallah Suriye Felaq ve Nas hoş okuýaýlyň, ötelleň ruhyna bahş edip ýylygyň watanymyza doga edip inşallah okuýber. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Pirah ilahi amin. Kan marizymyz var dipdirler ilahi amin. Müşkilli doňullyga Qur'an-ı Kerim hatm etipdirler. Amin can Hudaý. Kabullar inşallah. İttihad, emniyet, parahatçylyk, mescit medreselerimiz ýürüp durmak, iman abry, zindigilerde bereket, mehabbet ilahi amin. Allah Taala'dan gaty umid kandyr eller boş gaýtarmaz inşallah. Amin ya ilahel alamin. Amin ya mucibed da'avat. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya Allah.
برحمتك ya erhamer rahimin. Maşallah. Barakallah. Yoldaşlarınızı yadınızdan çıkarmayın.